Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşyda baky tarap ýolumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşiz. Şugun hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Marw welaýatyna iş saparyna ugrady. Bu ýere ugramak üçin hormatly prezident paýtagtymyzdan halkara howa mendiline geldi. Yurdumyzyň Marw welaýatyna ugramak üçin hormatly prezidentimiz ýer bilen paýtagtymyzdan halkara howa mendiline geldi. Bu yerden döwlet başdanymyzyň uçary Mar şäheriniň halkara howa mendiline tarap ugraldy. Hormatly prezidentimiz uçuş döwründe ýurdumyzda sap edilýän medeniýet nesirleri, olarda beýan edilýän maglumatlar bilen tanışdy. Gündäger tenenamasy boýunça Barsil bolan 2022-nji ýylyň ilkinji günlerinde milli ykdysadyýetimiziň dürli pudoklary, zähmet öndürjüliklerini barhartyryp, täze ýylyň her bir pursatlarynyň uly üstünlikleri beslenmegine munasip goşunt goşýarlar. Medeniýet sahipalaryna ýurdumyzyň durmuş ykdysat taýdan ötüşi, halkymyzyň beýik maksatlaryny nazarlaýan tagallalary barada giňişleýän gurrun berýän makalalar ýerleşdirildi. Medeniýet makalalaryna bellenişi ýaly ýurdumyzyň ähli ilaty halkyň arkadagly zamanasy ýylyny belen sepkitleri eýlemek ornuny öndürjülikli zähmet çekýär. Şeýlede döwlet başdanymyz uçuşyň dowamyna telefon arkaly Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyp bilen gurrundaş bolup, oňa Türkmen Howa ýollary Agentliginiň işini kämilleşdirmek, oňa dünýäň ösün tejribesini ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleleri merkezinde saklamak tapşyrdy. Milli liderimiziň belleşi ýaly häzirki döwürde ýurdumyzda ulug ara gatnaşyk ulgamynyň düzümleriniň işini ösdürmek, bu urda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek üçin zerur tagallar edilýär. Dünýäde emele gelen çylsyrymly ýagdaýlary nazara alyp, Türkmen Howa ýollary Agentliginiň işi döwrüň talabyna laýyk derejede gurulmalydyr diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu babatda Sakypa bir näçe görkezmeler berdi. Bir wagtdan döwlet başdanymyzyň uçary Mar şäheriniň halkara howa mendiline gelip goňdy. Howa mendiline milli liderimizi ýurdumyzyň resmi adamlary mähirli garşyladylar. Soňra döwlet başdanymyzy dikusorda tebii gazyň ägirt uly gorlaryny eýe bolan galkynyş gal känine tarap ugrady. Newtga senagaty ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň esasy pudoklarynyň biri bolup, ol sebitleri we tutuş ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösdürmekde möhüm orny elýär. Hormatly prezidentimiz guşsor belentlikden göz ýetmesenli ulap gidýän Fähra giňişliklerini finledi. Gyspatynyň tenekär ýaly düşen garawym fähratyny, oň özümlik dünýäsinde insan kalbyna oňun täsiri bolan ýakymly görnüşler emele geldi. Fähra giňişliginde Türkmen toprağının her bir künjeginiň tebii baýlyklary eýdigini görkezýän şekiller görnýär. Ýerasty känleriň özleşdirilmegi, onuň gaýtadan işlenip ýurdumyzyň ykdysady ösüşiniň bähbidine gönükdirilmegi milli liderimiziň parasatly ýol başçylygyna alınıp barylan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Döwlet başdanymyzy ýol ugry welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryny finledi. Täze ýylyň ilkinji günlerinde owa hojalygyny gysky mewsümleýin işler alınıp barylýar. Halkymyzyň rızkal bereketi bolan ýaşyl maýtalar gözüňi dokundurýar. Aýratynam asmandan nuruň ýagmagy ýaşyl maýtalyň Fähra ösümlikleriniň ösüşine oňyň täsirini ýetirdi. Bu özi arkada prezidentimiziň şah adamynyň düşümli bolanlygynyň aýdyň beýanydyr. Hormatly prezidentimiziň dikçöri galkynyş gal käniniň çägindäki meýdança gonni. Bu ýerde milli liderimiz gadarly garşylandy. Häzirki döwürde ykdysadyýetimizi döwre waplaşdyrmak we ösdürmek, oňa täzeçil usullary sanly ulgamy giňden ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Ähli uğurlarda durmuşa geçirilýän özgörtmeler milli ykdysadyýetimiziň ähli uğurlaryny, aýratynam neft gaz senagatyny hemme taraplaryň ösdürmäge giň ýol açýar. Şoň bilen baglykda ýalňyş energetika toplumy, tehnika we tehnologik taýdan enzamlaşdyrylýar. Döwlet başdanymyzy bu ýerde alınıp barylan işler bilen tanışmagyň dowamyna galkynyş gaz käniniň edara binasyna bardy. Bu ýerde sebitde ýüze çykarylan hasaplamalara görä ägirt uly gorlary eýe bolan tebii känler, olary özleşdirmegiň uğurlary barada giňişleýän maglumat berýän çyzgylar, bir näçe taslamalar görkezilýär. Çyzgylardan görnüşi ýaly dünýäň iri energetika döwletleriniň biri hökmünde ikrar edilen Türkmenistan iň baý uglawadaro serişdelerini netijeli ulanmak. Şeýlede pudokda amala asyrylýan iri mösörli maýy goýum taslamalary, şol urwatyň özüne daşky urşagy goramak, ekologiýa taýdan arasy energiýany işläp çykarmak bilen baglanyşykly wezipeler häzirki zamanyň ösün tejribesini ulanmak arkaly ýerine ýetirilýär. Bu ýerde ýurdumyzyň Ilmy Barlyk Tebii Gaz institutynyň direktory uglawadaro serişdeleriniň baý gorlaryny öwrenmek, on gaýtadan işlenýän möçörlerini artdyrmak goýunça häzirki zaman ilminiň ösün tejribesini özleşdirmek ornuny alınıp barylan işler barada hasabat berdi.
Aýratynam bu ugur boýunça zerur bolan hünärmenleri taýýarlamak, olan almy barlyk işlerini döwrüň talabyna laýyk derejede ýola goýmak ugruna ýaýbanlandyrylan işler barada aýdyldy. Soňra Türkmen Geologiya Korporasiýasynyň ýol başçy, ýurdumyzyň dürli künjeklerini alınıp barylan geologiya gözleg işleri, bu urda ulanylýan almy tejribesilik aýratynlyklary barada hatabat berdi. Bellenilşi ýaly uglavadoro seristelerini baý känleri ýüze çykarmak işlerine almy esasda çemelişilýär. Şeýle-de Türkmen Gal konseriniň ýol başçy pudaga gönükdirilýän maýy goýum seristeleri ony netijeli öldürmek ugruna amala asyrylýan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Bellenilşi ýaly TV gadyň çykarylýan mösörlerini artdyrmak, şunlukda olaryň iýerilýän ugrularyny köpertmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplumyna gödegçilik edýän ornmatary Abdurrahmanow häzirki döwürde bu ulgamda alınıp barylan işleň ýagdaýy, toplumyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak, şeýle-de täze neft gaz guýularyny buraglamak bilen bagly meseleler barada hatabat berdi. Şeýle-de vice-premier Günorta Mar meýdançatynyň alymlyň saklamasyna görä 0,5 trillionyň 1 trilliona çenli TV gaz gorlarynyň bardygy saklanýanlygyny habar berdi. Hormatly prezidentimiz görkezlen çyzgylar, täze gal känlerini özleşdirmek bilen baglanşykly meselelerin ýerine ýetirilişi bilen tanışyp, Türkmen topragynyň ýerasty baýlyklarynyň fenagy taýdan özleşdirilmeginiň, olaň netijeli ulanmagynyň ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny berkitmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmaga hyzmat edýänligini bellädi. Şoň bilen birlikde ýalňyz energetika ulgamyny amala asyrylýan maýy goýum tassamalary özara bähwetli halkara hyzmatdaşlygyny hasam ösdürmäge ýardam berýär. Milli liderimiz bu baradaky gurrun dowam edip, geljek uly hataplanýan Günorta Mar meýdançasyna ünsü çekdi. Şeýlelikde ýurdumyzyň dürli künjeklerini bolşy ýaly bu sebäpde de gaz gorlarynyň burag işlerine täzesil usullar arkaly çemeleşilmelidir. Muňa özi TV gazyň gorlarynyň netijeli ulanylmagynyň baş şerti bolup durýar. Şoň bilen baglykda ýaşlar we Garaköl ýataklary bilen bilelikde umumy gorlary 27,4 trillion kubmetr hataplanýan galkynyş gaz känini tapgyrlaýyn esasda uzak geljegi nazarlayan anyk tassamalar arkaly özleşdirýär diýip döwlet başdanymyz sözüni dowam etdi. Bu baýlyklary Türkmen halkynyň we dünýä halklarynyň bähwidine netijeli ulanmak üçin köp işleri amala asyrýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz geologiya gözleg we burag işlerini geçirmäge, täze neft gaz ýataklaryny fenaga taýdan özleşdirmegi güýçli depkinlerde dowam etdirmäge zerur ähmiýet berilmeligini belläp, hemmelere işlerine üstünlikleri arzu etdi we bu ýerden ugrady. Hormatly prezidentimiz iş taparynyň dowamyna Mar welaýatynyň çägindäki ör meýdanlaryny synlady we bu ýerdäki sopon goşuna geldi. Döwlet başdanymyzy bir näçe aýratynlyklardan durýan bitegi ekologamy emele getirýän garagymyň ajaýyplyklaryna ünsü çekdi. Hormatly prezidentimiziň ozal bir näçe gedek belleşi ýaly Türkmen topragynyň ösümlik we haýwanat dünýäsi aýratyn ähmiýeti eýedir. Özboşly gözelligi bolan garagym sährasynyň ösümlik we haýwanat dünýäsi oň möhüm bölegidir. Sährada gözel tebigatymyzyň baýlaşmagyna we ýurdumyzda mallarçylygyň ösdürilmegine möhüm ähmiýeti bolan bejerjilik ähmiýetli ösümlikler köpdür. Türkmen halkynyň dermanlyk ösümlikler babatda köp asyrlyk däpleriniň aýratynlyklary häzirki döwürde işiň peýdalanylýar. Döwlet başdanymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly düýpli ilmi işi Türkmen lukmanlary üçin zerur gollanma öwrüligi halkara ilmi jemgyýetçiliginiň gyzyklanmasyna eýe boldy. Hormatly prezidentimiz garagymyň gaýtalanmajak ösümlik we haýwanat dünýäsiniň, sähran howa aýratynlyklarynyň we topraga aýawly gatnaşygyň, oň ekologiýa medeniýetini ýokarlandyrmagyň zerurdygyny aýratyn belleýär. Döwlet başdanymyzy daşky urşagy goramak meselesiniň döwletimiziň we jemgyýetimiziň esasy ugradygyny belleýär. Tebiği urşaw milli mirasymyzyň möhüm bölegi bolup durýar. Çünki ilatyň saglygy, durmuş we ekologiýa awdançylygy özara baglanşyklydyr. Türkmen halky asyrlaryň dowamyny tebigat bilen saatlaşykly ýaşapdyr. Ondan döredüjilik ilhamyny alypdyr. Dowar sürüsiniň ýanyna döwlet başdanymyzy ýol etrabynyň azatlyk daýhan birleşiginiň çopony garşylady. Hormatly prezidentimiz ör meýdanlarynyň aýratynlyklary, çoponlaryň hal ýagdaýlary, günnelik iş aladalary, dowarlaryň gyşladylyşy we öňde boljak oglak goda möhteminiň oğurlary hemde netijeli iş alyp barmak ugruna döredilýän şertler barada gyzyklandy we çopony täze il bilen gutlady. Çopon ilki bilen arkada prezidentimiziň gelmeginiň özü üçin uly hormatdygyny aýtdy we milli liderimiziň sag adamynyň bu ýaýlalary fähra gençliklerine siňin ýagyn ýagyp meýdan ösümliklerini ýumşadanlygyny, bu bolsa dowarlaryň gögnejay gyşladylmagyny aýratyn ähmiýetliligini uly gowunç bilen aýtdy.
Şeýle dol oba adamlarynyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, halkymyzyň awadançylygyna gönükdirilen tagallalary üçin döwlet başdanymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Oň belleýsi ýaly netijeli işlemek, döwrewap ýaşamak hemde oňoýly din salmak orunyna çopanlar üçin zerur şertleri döredilýär. Çopan ösürüýüniň önüminiň 50 göteriminiň özüne berilýändigini aýdyp, döwlet derejesinde döredilýän şertleriň bagtyar durmuşyň üpçün edilmegine gönükdirilýändigini aýtdy. Mundan başga-da ol hojalygyny, gara mallaryň saklanylýandygyny, çağalarynyň ekrançylyk bilen meşgullanýanlyklaryny, umuman esretli durmuşyň hödürini görüp ýaşaýanlyklaryny, işleýänliklerini aýdyp, muň üçin arkada prezidentimize ýene bir gezek hoşallyk sözlerini beýan etdi. Bu puwdoň ösdürilmegi bilen baglanşykly türkmen halkynyň köp hatyrlyk däpleri bar. Mallarçylygyň puwtalandyrylmagy, onuň mümkinçilikleriniň artdyrylmagy hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan ýurdumyzyň oba hojalyk toplumyny özgörtmek maksatnamasynyň esasy ugur bolup durýar. Dogurdarlyň we beýleki rahmetkeşligiň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça giň möçörli çäreler durmuşa geçirilýär. Sewitlerde döwrüň talabyna laýyk gelýän zerur düzümüň döredilmegine gönükdirilen milli özgörtmeler maksatnamasy puwdogyň öňünde durýan wezipeleň üstünlükli çözülmegini şertlendirýär. Hormatly prezidentimiziň belleýsi ýaly döwletimiz mundan beýlägen mallarçylyk puwdogyny we oň ýurdumyzda azyk bolçylygynyň üpçün edilmegine, içerki wadaryň ýokary hili, dürli görnüşli et önümleri bilen doldurulmagyna munasyp goşunt goşýan rahmetkeşlerine hemme taraplaryň gollap berer. Yolan näme duşumy we näme foro, mezeli, ardu bolsa aýdyr. Bu hemme adammy oňa. Çoğunun koğuda. Oğullara salam ayt, maşalama salam ayt. Bilim Xudaya şükür koğuyul barsili. Bağlık getirýändir, sağlık getirýändir. Soňa şunäme näsem öňe maşalama, aman hemme. Ýylyňyňda goňa arzular hazyr bolsun. Görünme, saat. Nähwan arkadamy sizin şuň şağa adamyňyz düşdi. Nähwan arkadamy sizin gelmeňiz bilen nur ýaýa, ufkal bereket dilli. Hormatly arkadamyz. Meň üçin şuň ýatdan çykmazak gün. Digenjimiň çägi ýok. Sizi ýa adamdan, maşgalamyň adamdan ýetip gelen täzir bayram bilen gutlaýar. Sağ ol, sağ ol. Soňra hormatly prezidentimiz çopana üstünlükleri arzu edip bu ýerden Mar şäherine tarap ugraldy. Şeýlede ýol öten etrabynyň adatlyk daýhan birleşiginiň çopany Döwran ýaly we hormatly prezidentimiziň adyndan sowgat gowşurly. Meniň durmuşymda ýatdan çykmazak gülleriň biri bolly. Oýunmak bökem arkadamyzla didarlaşmak, garawym sähratynda gawatlaşmak, bize bir ulubat nähwan prezidentimizi hal-ahwal soruşdum. Hojalygyny, owa ýagdaýlaryny soruşdy. Nähwan arkadamyz bizi bagtly durmuşda ýaşatýar. Arkadam budok ýaşatan arkadamynyň aýagy düşdi, nur ýagdy, rızkal döwlet bereket getirdi. Nähwan arkadamyz gowşulan sowgadyňy üçin köp sag bolun. Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Nähwan arkadamyzyň ömrü uzak, jan sag bolsun. Şuň paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik gurumlarynyň merkezinde beýik döwlet edýidi ülke, dogdyk depe asly mekan, ählejesi seniň ödüň, jan watanym Türkmenistan atly maslahat geçirildi. Ol hormatly prezidentimiň döredeni jan watanym Türkmenistan diýen täze goşukdyna başlandy. Maslahaty Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary, jemgyýetçilik gurumlarynyň ýol başlary, alimler, görnükli şahyrlar, ýazyjylar, aýdymsaz dörejilik toparlary, meşhur aýdymçylar, ýokary okuw mekdepleriniň habar berişdirýärleriniň wekilleri hem beýlekler gatnaşdylar. Masalyň başy Jan Watanym Türkmenistan adly edebi sada çykyşan başlany. Ony ýurdumyň baş drama teatrynyň artistleri ýerine ýetirdiler. Şeýle hem masada gatnaşyjylar üçin halkyň arkadagy zamanasyny aýdym ýerine ýetirildi. Masada çykyşanlar täze 2022-nji ýylyň garşylaş protokolynyň adatda ahyrdan üýt goşuk, ýagny şonu hormatly prezidentimiň maşgala agdaýlary bilen agy birlikde täze ýyly garşylamagynyň ören täsirli bolanyny aýratyn notadlar. Belinirşýär hemeleň ýagşy umytlary nurana arzular bilen söýüp garşylaýan täze ýyl bayramy ýurdumyň bagtyar maşgalalarynyň ady berilen aýdyň nişany urup, insan kalbyny şatlykdan doldurýar.
Hormatly prezident bilen başgalar agalar bilen agdy birlikde täze ýyly uly ruhunatlyk bilen garşylayan protokollary şatlyk şowhuny beseni. Milli liderimiziň agtyklary özleriniň şatlyklary, täze dürüjlükleri hemem ýakymly protokoll bilen mehriban atasyny begenirdiler. Çykyş edenleri bular barada aýdyp, munyň agdy berligini beýik nusgasyny görkezýän Bagtyar Maşgalanyň täze ýyly uly ruhunatlyk bilen garşylaýanyň aýdyn beýanyny öwrülenýäni belediler. Mälim oşyaly hormatly prezident bilen agtygy çeper dürüjlük bilen meşgulanyp, özüniň türkmen nepisi gatly suwrat eserini atasyna bir nurany bayramçylyk münasibetli sowgat etdi. Şeýle protokollary mehriban arkadamyň ruhuny berende oturup bayramçylyk şatlygyny goşulanyrdy. Mundan başga döwlet başçymyzy täze ýylan garşylanýan ajaýyp protokollaryny ata watanymyzyň ýeten derejesini, ruwaşyklary we senýän mendirlerini wasp edip täze goşgy döredeniňi, hemem ony jan watanym Türkmenistan diýip atlandyranyny aýtdy. Hormatly prezident we täze döreden eserini ilki bilen maşgala agdalaryna okap berdi. Mehriban arkadamyzyň bayramçylyk münasibetli täze döreden goşgusynyň metbuat sahypasyna çap edilmegi iýleşmesi üçin ajaýyp sowda urly. Bular barada çykyşlarynlara aýratyn atap geçip hormatly prezidentiň öňe diňe öňe biziň beýik şygarymyzy ýentetirleriniň berkirar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne türkmen halkyna milli liderimiziň başçylygyny giň gärmli işleri dowam etdirmäge çagyş bolup ýangynyny buýsun şulan belediler. Hormatly prezidentimiziň şygyra sungoto edebiýaty ünsüniň başgadygy biziň Bağlamad ýagtyldy. Bagtyar döwrümiziň halkyň arkadagly tamanasy ýylyna uly urufelentlik bilen ätledik. Mawy kran arkady hemmemiziň şaýat bolşumy diýen hormatly prezidentimiziň hem bu nurana bayramy maşgala agdalary bilen garşylanyny teleýaly markaly diýindik. İnsanyň zannanyna ganına, kalvanına dürüzücülük mevdurda. Ol hemise täze eserlerin gözlegine çykýandyr. Onu tetirler arkady beýan edýändir. Gahrman arkadamyzyň özi joşgunlar, ummanlar. Biz geregmedi şol ummanlar. Gahrman arkadamyzyň täze ýylyň garşylanýan protokolluna ata watanymyzyň üstüne bagyşlanan ajaýyp şygyryny döredip oma jan watanym Türkmenistan diýip at berdi. Şygyr ilki bilen ýakynlaryna, maşgala agdalaryna okap bermegine de ulmany bar. Mehriban arkadamyzyň jan watanym Türkmenistan eserini yüzüne açan halkın arkadagly zamanatı atly täze ýylymyzyň başlanmagyna badaly hasaplaýan men. Ajaýyp eser hormatly prezidentimiň täze ýadan goşgusy öz uwudan kalbynyň aýdymy aýdýar. Sağyn çalýar. Ýürekliň törüne aýlanýar. Mehri paýlaýar. Hem ümrüne älemi oýarýa. Sözleriň fazlasy, mana mazmuna baglanşygy, çeperligi, akkynlygy, gözel diyarymyzyň şu günkü ötüşli, özgörüşli görnüşini gözüň öňünde canlandyrýar. Şygyra berilýän bahaň misalyny aýdym deseýle. Yetmeli mendirler fergini tehratyaly ýaýlya arnymda alyslara, asyrlara tary açylýa. Önamly ätmedýä. Mehriban arkadamyzyň watan hakyna aýdýan çaýda tüldürüm. Şyhyrdak manyl tetirlerem düýbünden başgaça bolup ýanglanýa. Şygyryňda, şerwanyňda milletini gandyrsyny. Dürfödüň manytyny tirip tünne gelip alsyny. Owuduňdan, pragdan badalwan galasyny köňülleriň tehratyndan ak gül ýygan
arkada hormatly prezidentimizin kahraman arkadağımızın ömrü belin taşı aman bolsun. Masagata çykyşynyň nutaýşy ýaly berqerar döwletimiň halkyň arkadagy zamanasy ýylyna uly ruhunetlik bilen gadam basyldy. Mawy ekran arkaly hem bilen şaýat bolşy ýaly milli liderimiň bu Nurana Bayramy öz maşgala agdary bilen garşady. Maşgalamy başgalam diýen halkymyzy bu düşünjeni ähli zatdyny öňde goýýar. Çünki jemgyýet halk maşgaladan maşanyýar. Maşgalan jewesligi, bagtyarlygy ýurdun abadançylygydyr, bagtyarlygydyr. Belenişe ýaly insanyň kalbyna dörejlik ilham alsa ol hemişe täze eserler dörediýär. Kalbyňda dömüp dören eseriň bilen iň ýakynlygy ilkinji nowatda begendirmek dörejlik usatlarynyň aýratynlygydyr. Çykyşlarda milli liderimiň başygyrynyň owadyny kalbynyň aýdamadygy, sadadygy, oň seterleriniň ýürekliň töründen orun alyp mehr paýlaýanygy gowan şuranmelendi. Natal şeýle hormat prezident bu BTD goşgynyňky sözdüň sadaşygy, many mazmuna baglanyşygy, çeperçiligi, aqqynlylygy, ajaýyp watanymyzyň häzirki ösüşligi, özgörçlük keşfini gödüňine janlandyrýar. Unnaqy seterlerden yetilen yetilmeli menziller sergin selen sehra ýaly ýaýlalar bolup alynda açylýar. Göwnüň alyslary geljege sara ymtylyp öňe tarap anamly barýar. Çykyş edenleri hormat prezident bilen başygynyň edidi watanymy Türkmenistana başlananyny buýsun şurmelediler. Şunuň baglykda watanyň ähli zatdyny edilenip eý görülýänligi, aýalyp saklanýanlygy, hemme ajaýyp sözlüň pikir matlaplan watana başlanýanlygy dowamly taly. Şoňa görä gahryman arkadamyň aýdany jaýdar sözlerim, şygyrdaky many setirlerim, milli liderimiň özüniň okuýşy dinleýjilere ýetirşi ýaly ören täsirli bolup ýangyňy. Şununla bağlanışykly çykyşdanlar döwlet başlanynyň şygyr setirleriniň ýakymdan hoşamay, meherden mylaýym mazmunynyň aýratynlykda her bir insan kalbynyň törüne, watan düşünjesi barada beýik hemem mukaddes mazmuny kemale ýetirýäniňi aýratynlykdylar. Sebäbi o setirlere jana-jan bolup urardy. Watanyň şan şöhratyny, geçmişine hemem şuunna bolan uly buýsunç bar diýip çykyşdanlary aýratyn belläp geçdiler. Hormatly prezidentimiz Jan Watanym Türkmenistan diýen şygyrynyň başyna beýik döwlet, eziz ülke, dowdyk depe, asly mekan, ählijesi seniň özüň Jan Watanym Türkmenistanyň. Türkmen halky watanyny janyny eziz görýär. Her ädim ýeri janyny eziz görýär. Ine hormatly prezidentimiz şonuň ýaly iýinçelik bilen onu bize ýetirýär. Ýöne şonuň bilen bir wagtda hormatly prezidentimiz ýaş nesillerimiziň bagtyar durmuşda ýaşap, watan söýüji bolup ýetişýänligine buýsunýar, guwonýar. Hormatly prezidentimiziň başdollugyna biziň mehriban watanymyzyň, biziň halkymyzyň hoşawazy parahatçylyk, dünýäde parahatçylyk üçin etmek, dünýäde parahatçylygy, durlukly ösüşi howpsuzlygy üçin etmekligi işçen gatnaşmak. Şoňa da hormatly prezidentimiz biziň ýurdumyzda edilýän işlere daýanyp, işlere esaslanyp beýik münberlerden başlanýyşlary öňe sürýär. Hormatly prezidentimizi, bütün türkmen halkymyzy, siziň hemmäňizi täze 2022-nji halkyň arkadagy zamanasy diýen ýyl bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly prezidentimiziň ähli başlanýyşlary rowaj alsyn, goý täze ýyl hemmämize bagyt ýetirsin. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Çykyşydan beleşi ýaly başygyry hemişelik ýanajak owaz bolup iýleşmeden kalbyna müdümlük şuwlat açar. Serwer seri, her bir setri ýüreklere bagtyarlygy sebäp oňa baklygyny ananyrýar. Ýüreklere ýortalýan şygyrlaň bitirmeli borjam şundan ibaratdyr. Täze bayramynyň belenýän günlerine hormat prezidentiň atyklarynyň mehriban atasyny özleriniň döreden saat hem surat eserlerine begenenliklerine ýatlaman geçmek bolmaz diýip çykyşdanlar belediler. Munyň özi döwlet başlanynyň nesiniň dowamdygynyň aýdyn hakykatydyr. Olu türkmeniň ertiriniň barlygyndan, ýagtylygyndan hem ýalkymyndan alamatdyr. Şununla baglanşykly edilen çykyşlarda döwlet başlanynyň BTD goşgynyň halkymyzyň milli ýol görelgelerini, dostlugynyň, parahatçylygyň, ananşmagyň sosyna kybap gelýän ajaýyp owazyny berediler. Oşguda yer ýüzüniň insanlaryny diňe parahat durmuşy, hoş niýetli gatnaşyklary, awadançylygy, agdybirligi, jewisligi çağrışlardaky mazmun ýanlanýar. Ödüm ola tüy sürekden syzylyp çykan iň pek maksady özüne jemläp, kalplaň törünini orun alýar.
Masadın dowamyny ýerine ýetirene bir näçe aýdym saly çykyşardy hormat prezidentimiň ýol başlygyny uly üstüşlere gazanyp beren sepetler ýetýän watanymyzyň şöhratly ýolary, halkymyzyň milli liderimiziň töweregine mäkem jewsligi, hoş niýetlilik, hemem dost soňluk, halkymyzyň arkadaly zamanasy belent kengde wasp edildi. Dabarly masadyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormat prezidentimiň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Ýolumyzda jemgyýetiň iň gymmatly baýlygy hem hadynaty hataplanýan adam hakda edilýän insan pergöre aradan çägi ýok. Hormat prezidentimiň Türkmenistanyny zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýici haklarynyň möçürlerini ýokarlandyrma hakyna täze 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje giren fermanam munyň aýdyň misalary. Döwlet başlymyzyň bu fermana laýykda şu gün ýurdumyzda köpeldilen pensiýa we döwlet kömek pullarynyň tölenip başlanmagy täze ýyly berentden töleýän türkmenistandary diýsen begenlerin waka boldy. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde ýurdumyzyň raýatlarynyň ýokarlandyrılan pensiýalary beýleki döwlet kömek pullaryny almagy, arkada prezidentimiziň durmuş ulgamyny esasy ugry edinýän döwlet siýasatynyň rowaçlyklary beklenýändigine has aýdynlygy bilen äşgär etdi. Ma'lum bolşaýan milli liderimiziň netijeli durmuş siýasaty, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagynyň baş şertini emele getirgen. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiň değişli fermanyna laýyklykda ýurdumyzda zähmet haklary, pensiýalary, döwlet kömek pullary, talip we dinleýici haklary 10 göterim ýokarlandy. Munyň özi hormatly prezidentimiň döwlet adam çyndirdiýen asylly şygary baş ýörelge edinýän siýasatynyň oňy netije berýänini alamatlandyrýar. Inni bir näçe ýyllaň dowamyna bu ýörelge Mehriban arkadagymyzyň taýlasy bilen asylly däbe urildi. Gönnün gün arkada prezidentimiň başlanyjy jetasyna her ýyly bolşaýaly Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetine göz öňüne tutulan serişdilen agramly bölegi halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan beýlekde gowlandyrmagy, ýylatyň abadançylyk derejesini hasam ýokarlandyrmagy, täze ýylda ýurdumyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň sadaşykly ösüşini öpçün etmäge gönükdirlendir. Täze ýylyň ilkinji pursatlaryna ular ruhulentlik bilen köpeldilen pensiýa haklaryny ýüzüne silip alan raýatlar halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy, ýurdumyzda abadançylyk gatnaşyklarynyň öpçün edilmegi ugruna edýän ýygydarly tagalat üçin arkada prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzda özleri çyndirilýän oňy şertlerden netijeli peýdalanýan adamlar halkyň arkadagly zamanasy ýylynda da giňden ýaýwanlandyrylan umumy işleň berjaý bolmagyna münasip goşun toşmagy ugruna ähli taýlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Munyň özi ýurdumyzda halkymyzyň bagtyar durmuşy ugruna amala aşyrlaýan insan pergör işleň adamlary täze beren sepetleri ruhlandyrýanyň, olaň kalbyna çuňur hoşallyk duýgulary döredýänliginiň nowatdaky suwutnamasydyr. Geçen ýyla gazanlan sönükleri 2022-nji ýylda belent sepetler gazanmakda giň mümkinçilikler döredi. Munyň özi öňde bolan maksatlaryň amala aşyrylajakdygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezinde döwlet maksatnamalaryna raýatly düýüklük hemem amala barlyklary ýerine ýetirilýär. Bu ýagdaý öz borçly üstünlikdir. Ýere gelen aýsak, Tehnologiýalar merkezi 3-nji ýanwardan başlap işlerini doluruny hojalyk hasaplaşygyna amala aşyryp başlady. Tehnologiýalar merkezinde idarekär hanalar, zawodlar bilen hojalyk şertnameleri baglaşmak esasyny has asnaşykly gatnaşyklar ýoly goýulýar. Telekeçilen sargytlary boýunça köp sany işler ýerine ýetirilýär. Grantlar we halkara taslamalaryny çekmek babata giň gerimli işler alınıp berilýär. Ýurdumynyň neft gaýtadan işleýän zawodynyň ýol bitumuny öndürýän desgasyny emele gelýän vakuum gazoil fraksiýasynyň degişli ýaglary almak boýunça almy barlyk işleri geçirildi. Merkezi hünärmenler tarapyndan Türkmenistanyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamyna çalgy ýaglarynyň öndürişiniň tehnologiýalary işlenip düzüldi. Türkmen Kimya Döwlet Konserni we Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi bilen bilelikde melarant esasynda azot we fosfor saklayan toplamyň dökün işlenip düzüldi. Taýarlanan bu dökün owy hojulugyny däneli we gök bagçy ekinler üçin toplamyň dökün hökmünde toprağyň hasyllygyny, çyg saklaýjylygyny artdyrmak we topragy gurplandyrmak üçin peýdalanylýar.
Yerli çeğmalan esasında toz görünüşlü o söndürücü tayarlanılı ve alınan alma neticeleri önümçülüğü ornuşturmak işleri alınıp barlaya. Hormatly Prezidentimizin Türkmenistan'ın dermanlyk ösümlükleri atly alma kitaplarına salgılanıp yurdumuzun tebiği baylıkları olan dermanlyk ösümlüklerini alma taýdany geňişleýin seljerip bu urda yerli ösümlükleri ulanmak bilen dünya alımının kazananlaryny öz yurdumuzda ornuşturmak babatyna da Türkmen Derman Senat Birleşiginiň saglyk tenekar derman kärhaneleri bu ýön owa senat toplumy berzeňi mineral bejer suw kärhanasy bilen birnäçe işleri amallaşdyrylýar. Şol sana kädirkotda kärhanalaryň buyurmalary esasynda ilkinjigideki ýokary tehnologiýa önümi bolan ýannagyň uçuşumyzyň şepek sykydynyň gowy ekstraktlary alyndy we olary melhemçilik makalalary işlenip düzüldi. Bu ýön köküniň goýy we gowy ekstraktyny mineral bejer suwuna goşup glitserin kislotasy bilen baýlaşdyrmak boýunça bilelikde işleri alınıp berildi. Bu ýön köküniň düzümini anyklamak boýunça işler ýerine ýetirildi we dermançylyk ulgamyna ulanylýan bu ýöniň galynysyndan selülozy öndürmekliň mümkinçilikleri deriňelli. Geljekde ýurdumyzyň endemik ösümliklerinden dermançylyk maksatlary üçin biologik işçiň maddalary bölüp almaklyk maksat edinilýär. Tehnologiýalar merkezinde gün, ýel, suw, energiýa çeşmelerini utgaşdyrýan ýürüýte guruna ulan uly möçberli suw gaplaryny howdanlaň köllüň şor suwundan doluryp onuň düzümini ösümlik galynalarynyň taýarlanan ekologiýa taýdan ziýansyz eko goşundyny bioreaktorlarda köpeldilen saprofit bakteriýalary tebiği gipsiň sialiýetiň kulkelerini we beýleki goşunlary goşup gaýtadan işlenip kombinirlenen eko dökün granulasy taýarlanylýar. Bu kombinirlenen eko dökün granulanyň suwarumly ekrançylyk meýdanlary organik dökün bilen öpçün etmek mümkinçiliginiň uludygyna esaslanyp ýurdumyzyň telekeçilerini ekin meýdanlaryna synagy işleri geçirildi. Bu synagatlaşdyrylan möçberlerde öndürmek üstüne alymy synagy işleri alınıp berilýär. Meýdany zowlukdan uzakda meýdan şertlerini zähmet çeken paýtaçylary we mallarlary, neft we gaz işgärlerini we beýlikleri arasy agy suw bilen öpçün etmäge mümkinçiligi bolan toraňydan we södenden taýarlanan işçiň kömür goşulan suw arasylaýjy süzgüçler taýarlanylýar. Daşky gurşugyň temperaturasyny, atmosfera basyşyny, çygylygyny, ýeliň uguruny we tezligini, günüň düşýän şöhletiniň radiasiýasyny, ýere gaçýan ygalyň mukdaryny öwrenmek üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna öndürilen Zena 3200 awtomatik meteýa we bekedini ulanmak bilen alternatiw energiýa çeşmeleriniň peýdalanmak babatda almy barlyklary alınıp berilýär. Ýerine ýetirilen işler täze ýyly öňde goýulan maksatlaryň amallaşdyryljakdygyny şertlendirýär. Hormatly alymy, Nortoy ýurdumyň aýtan we paýtaht Maşgabatda 3-nji ýanwarda saat 20-den 4-nji ýanwarda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanışylaň. Balkın ulaýatyny ýetýän ultgalar bu nordan teleskopda 94 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine norlany 5 grad çende, bu nüdüne 7-10 gradus kenarya traparna 3-8 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyny ýetýän ultgalar bir ýaşar ömürli bolma mümkin. Demirady kulmatran teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine norlany 5 gradus nüdüne 5-10 gradus çende maýly bolar. Marul aýtyny ýetýän ultgalar bir ýaşar Demirady kulmatran teleskopda 94 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine norlany 5 gradus çende, bu nüdüne 6-11 gradus maýly bolar. Liverpool aýtyny ýetýän ultgalar az kemi ýaşar Demirady kulmatran teleskopda 8-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus çende maýly, bu nüdüne 4-9 gradus maýly bolar. Daşudur aýtyny ýetýän ultgalar kulmatran teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 1-6 gradus sowuk, bu nüdüne 2 gradus sowukdan 3 gradus çende maýly bolar. Paýtaht Maşgabatda ýetýän ultgalar ýerden az kemi ýaşar ömürli bolma mümkin. Demirady kulmatran teleskopda 9-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine norlany 2 gradus çende, bu nüdüne 5-7 gradus maýly bolar.
Yurdumdan şu yanvar ayının 4-üne magnet hadisasının goşuq tesirli bolmana açılıyor. Ediyor tanışlar qış basını huvanın derecesinin peseliyanı nazar alıp, pasalın ayrıtınlıklarına layıqlıqta geyinmegi. Şerekeme xadir huvaqta huvadan tuzun bölüşüklerinin qadadan 4 tuturum artma bilen bağlanışıqlayın. Huvanın adamın bedenine yitirip biləcek. Uňoýsul tesirlerinin öňüne maqsady bilen ağız burun örtüğünü ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriman ýeşleri, bulary berip berjay etseňiz ýylyň islerini pasyndan öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar şunun watany habarlary peşimiz jemleýäs. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özenine bolsa halkyň bäxidi bar. Şunky biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edidileşer.